Just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. That's me. Kaýo Antarktida gidýär. Tomus paslydy. Kaýo we dostlary howa näçe yssy bolsa-da, daşarda top oýnamakdan ýüz öwürmezdiler. Maňa okla! Indi maňa. Maňa doklaň. Ahow, maňa serediň. Ahow, maňa serediň. Menem alaýaýyn-da. Ýagdaýlaň gowumy? Kaýonyň başy aýlanypdy. Muňa dosty Jeffrem gynanypdy. Howaň yssydygynaý, ýakyp-ýandyryp barýar. Kaka, Jeffri ýykdy! Men bilip ýykmadym-a. Hiç ýeriň agyrmady dämi? Ruzik bir öpse hemme agyryň aýrylar. Indi gowy boldumy? Hawa. Meni bagyşla Kaýo. Jeýson saňa erbetlik etmez. Meň adym Jeffri. Käwagt men siziň atlaryňyzy ýalňyşyp aýdýan, bagyşlaweriň. Kaýo, Jeffri bilip ýere ýykan däldir. Onsoňam oýunda bular ýaly zatlar köp bolýar-a. Kaýonyň entegem keýpi ýokdy. Oýun oýnan mahaly dosty seresaply bolsa hiç zat bolmajagyny bilýärdi. Buz gaýmak satýan daýy gelýä. Şu yssy howada doňdurma iýsek kem-ä bolmazdy. Sag bol, doňdurma iýýäs, doňdurma. Ruzi, gel hany, men seni götereýin. Doňdurma, heý, daýy! Garaşaý-da! Gowudygyny. Hemmäňize-de ýeter çagalar. Bu ýer sowukmaý? Hemme ýer şular ýaly sowuk bolaýsa-da. Diňe gyşda howa sowuk bolýar. Şu wagt tomus. Tomusda howa yssy bolýar. Antarktidada hemişe sowuk bolýarmyş. Entrikaň näme-aý? Entrika däl, Antarktida diýdim. O ýer örän sowuk ýermiş. Bir kitapda okadym. Antarktida pingwinleň ýaşaýan ýeridir. Pingwinler sowugy halaýandyrlar. Hany, daýyň garaşdyrmaly. Her kim halan buz gaýmagyny alsyn. Ruzi çaltrak bol. Kaka bize Antarktida barada gürrüň beräýdä. Ol örän uzakda ýerleşýär. O ýerde buzdan daglar bar. O ýerde pingwinler känmikä? Gürrüň beräýiň-dä. Pingwinler kändir. Antarktida aňyrsyna göz ýetmeýän buzlukdyr. Howasam sowuk. Buzdan daglar bar diýdiň welin, olam doňdurma meňzeýämikanaý? Ýok, o ýer gar bilen örtülen adadyr. Maňa serediň. Hany, Rozi, seňem bir ýüzüňi ýuwaly. Kaýu doňup duran daglaňam elindäki doňdurma ýaly bolmagyny isläpdi. Pingwinler, salam! Bu ýeriň gowudygyny. Eý-ho, şokoladly doňdurma-da bar eken-ow. Öňki doňdurma has süýjüdi. Hany maňa serediň, menem pingwin. Menem. Kaýu. Kaýu. Kaka, sen dogry aýdypsyň. Antarktida çyndanam sowuk ýer ekeni. Üşediňizmi? Onda men size peç ýakaýyn. Aý, ýok. Biz üşemedik. Diňe üşeýän ýaly etdik. Dogrusy az-kem derledigem. Ýok. Men-ä size ynanamok. Örän yssy. Ýandyryp barýar. Yssy. Ýeri bolýa. Siz meni ynandyrdyňyz. Hany onda azajyk üşäň. Kaýo bilmän Jeffriň aýagyna basypdy. Oňa gynanypdy. Meni bagyşla dostum, aýagyňdan bilmän basdym. Aý, indi gowulaşdy. Jeffriniň bagyşlany üçin Kaýo begenipdi. Kaýo Jeffrinem bagyşlady. Sebäbi Jeffriň bilmän ýere ýykanyna anyk göz ýetiripdi. Olaň dostluklary dowam edipdi. Çagalar bagy. Tutdum. Meni tutup bilmersiň. Men balykdanam çalasyndyryn. Balykdanam çalasyndyryn. Ynha seni tutdum. Meň adym Kaýu. A seň adyň näme? Liwo. Men mollumyň ýanyna baraýyn. Sen şu ýerde garaş, men derrew gelýän. Biz bärde oýun oýnaýas. Ýöne bu oýunda her kim bir haýwan bolmaly. Men-ä Men-ä bürgüt bolýan. Senem haýsy haýwan diýseň saýlabermeli. Eýfon baýguş bolýa. Jeffri ýolbars bolýa. Klementar läheň balyk, Leo-da at. O täze geldimi? Hawa, şu wagt geldi. Oň ady Liwo, çekinjeň ekeni. Tutdum! Çagalar! Kaýo çagalar bagyna.